Elwan oğlum, gurunmu? Ata salamu aleykum. Wa aleykum salam. Tüweleme. Türkiye devletinin ýokary howjagyny kabul edilipdi. Owo, sawol atanjan, sawol. Ana ho, o wa geljekkä menenle garaşyp Ata, otursam. men owanam, sizim, enemem göresim gelýär. Döne şu okuwun resmi namalarynyň terjimesi bar. Şol aladalam sowdam ondan barkaýda. Şonu mala diýäňmi? O ýol terjimelen aladasyn makul terjime merkezi. Makul terjime merkezi? Telewizor açda ferede oğlum. Halkara okuw resmi namalarynyň terjimesi ulgamyna biri söylesen makul hyzmat terjime merkezi ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň okuw jaýlaryny bilim almak isleýän talipleriň resmi namalarynyň terjimesinde öz hyzmatlaryny hödürleýär. Habarlaşmak üçin Aşgabat şäheri boýunça şu görýän belgiňe 863 78 96 73 şeýlede ýurdumyzyň Türkmenabat şäheri boýunça 863 16 34 69 belgi bilen habarlaşyp bilýäňiz. Beh, ata, men hemme okuwumyň resmi namalaryny makul terjime merkezine tapşyrýar. Özümem gönü size tarap owa ugraýar. Birleşdik mi?